60 ilwan, 70 türlü iýmişler, ağaçtan aýyrlar, güýde mihmandyr. Baharda açylan reň güller, bir pasıl açylar, ýa-da mihmandyr. Şeýda bilbil mesken tutan baglarda hazan urur, yaprak solar, sil almaz. İlsiz galan belent dağın başından ağaç biter, çaylar iter, yol almaz. Bir neçeler yortor giýje yatmayan, biri öýde ýatyr jepa tartmayan, takdir edellen hergiz artmayan, geden artık bolup yatan hoş bolmaz. Yalançyda awra imany bolsa 70-80 100den artık ýaş bolmaz. Kimseler döwletmend, kimseler garyp, kimseler hayır edip zekatyn berip, kimseler ömründen nan ýyp ýortup, kimselerde düşük, ýassyk, aş bolmaz. Mawtym uly, bugünüňe şükür eyle. Allah'ın kudretini görüp pikir eyle. Arz küçüğünü gamime, haka şükür eyle. Odolla yadılan, senden taş olmaz. Öz arzına hiç kanagat etmedik, gözün niker, kişi aşına dar bulur. Bilbil hücmeden huvalı bağlar, bilbil senden gider, pıgan eğlenmez. Yağışlı, yağmurlu, ömürlü dağlar, siller senden gider, duman eğlenmez. Adyňa buýsanma çemenle düzülür, çemen senden gider, seyran eğlenmez. Tereň derýa, haýwatyňa gowanma, wagtyň ýetse guruýup, ýerdek bolar sen. Däli köňlüm, bir söhbetsiz kişiden daş ediwan, ýyrak eýle özüňni. Kelpeňe syr aýtsaň, işte ýatyrmaz, sırdaş olma, ýyrak eýle özüňni. Hayri işler taşlap, beti şeyleyenden, dost bolup dostundan tırın gidilenden, Hudaany unutup yalan sözlenden, 80-90 ýaşan arwat ýagşydyr. Gözläp köňül verme bir wepalarga, bak kim wepa görmüş bir wepalardan. İşi dürüst gelmez köňül çenine, doğduğun diýişleyip ah diýir zenine, ýylan zähri bolup ýaýlar tenne, yigit garryr, ayal yaman ýoluksa. Dogdok nişanasa bir yaman hatyn, her kime duş bolsa alar huşuny. Tamududur tä dünýäden ötüýünçä, yaman hatyn ýagşy äre duş gelse.